il halk üçin iş tutup utulany gördüňmi? Diňlenme. Bir ýurdun başyna bir dert awanypdyr. Nerden gelen belli däl, bir gara döw gelipdir-de, bir ýurdun bir başyndan adamlaryny iýip başlapdyr. Il halk oňa her türlü çäre gözlese de tapmandyr. Ahyry ýurtda heniz arkasy ýere degmedik bir pälwan ýatlaryna düşüpdir. Yekenäniň yeke perdendi o pälwanyň ýanyna barypdyrlar. Şeýle ýagdaý bar. Pälwan enesine salat alypdyr. Enesi: "Il oňlasa atyň soý. Perdendim il derdine yaramasa näme derkar" diýipdir-de ogluny akbata berip ýola salypdyr. Döw bilen pälwan bir näçe wagtlap söwüşipdirler. Ahyrynda pälwan döwden üstün çykypdyr. Döw pälwandan aman sorapdyr. We egerde janyny bagyşlasa, oňa özüniň bir näçe altyn kümüşlerini eltip gaýtjakdygyny aýdypdyr. Pälwan döwi ýeňenligine begenip, oň üstesine de altyn kümüşli boljakdygy üçin döwüň janyny bagyşlapdyr. We öýüne gaýdypdyr. Bir gün garaşypdyr, döwden habar ýok. 2 gün garaşypdyr, döwden habar ýok. 3-nji gün pälwan atyna atlanyp, döwüň üstüne döwü täzeden ýeňmek üçin ýanyna barypdyr. Netijede söwüşipdirler. Ýöne bu sapar hähine mäh diýmän döw pälwany ýeňipdir. Pälwan aman sorapdyr. Döw oň janyny bagyşlapdyr-da, dagy dugara ýanyna geläýse, ikizip bir ýalmajakdygyny aýdypdyr. Pälwan döwe soraw bilen ýüzlenipdir. "Näme üçin birinji saparda men sen aňsatlyk bilen ýeňdim, bu sapar bolsa ýeňildim?" Döw oňa: "Ha, akmak adam ogly, şoň sebäbinem bilen okmy? Birinji sapar gelende sen il ulusyň bähwidi üçin geldiň. Arkaňda iliň güýji bardy. Ikinji sapar sen gelende öz bähwidiň üçin geldiň. Menniň bardy" diýipdir. Bytym sarlan ullokan many çykaryp bolýar. Janyňyz sag bolsun.